Kepler Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Bugün 2016-njy ýylyň 30-njy noýabr, hepdeniň çarşamba güni. Eferde habarlar günneligi. Odaly günüň sagadyň täzeliklerini dinleýän. Olar bilen filmen ýoksun anny gurban tanış edýär. CIA'nın Merkezi Aňyta Gurulunyň direktori Abbasanyň saýlanan prezidenti Donald Trump'a İran bilen baglaşylan ýadro alalaşygyndan ýüz öwürmegiň helakçylykly we akmaklygyň aňyr başy boljakdygyny öýdürdi. Men bir helakçylykly bolar diýip pikir edýärin. Bu hut şeýle bolar diýip BBC John Brennan'yň 30-njy noýabrdaky söhbetdeşlikde aýdanlaryny titirledi. İran'a garşy halkara sanksiýalar ýanwarda dünýä döwletleri bilen bu ýurdun dagwal ýadro programmasyny jylawlamak barada baglaşylan alalaşykdan soň gowşadylypdy. Emma ýanwarda iş başyna geçýän Trump aktam üçin saýlaw kampaniýasy mahalyna balalaşygyň elken solanlygyny we diňe İrana peýda getirenligini öňe sürdi. Şeýle egerde prezident saýlansa bu şertnamany dyr pytrak etmek wada berdi. Emma muňa garamazdan ol BMG-nyň rezolýusiýasy tarapyndan berketilen alalaşygy ýatyrmagyň kyn boljakdygyny hem boýnarly. Birleşen Milletler Romasynyň Howpsuzlyk Geňeşi Aleppo'daky kriz barada ýene bir adatdan naşar sesiýe geçirýär. BMG-nyň bir resmisi Aleppo'daky ýagdaýy dogdagy düşmege deňedi. Siriýanyň Ortiýetiniň howa güýçleri tarapyndan gollanýan hökümet güýçleri Alepponyň günnäwir etraplaryny gowgalaňçy toporlardan ýygnalmak üçin elle barny edýär. Halkara Gyzyl Haç Komiteti soňky 72 sagat içinde bir ýerlere edilýän agyr hüjümden 20 000 adamyň gaçyp çykmaly bolanyny aýtdy. Alepponyň günnäwir etraplary 4 aýdan gowrak wagt ber hökümet güýçleriniň gabagyny galýar we halkara kömek fondlary adalyp alyk suwluk önümleri gutaryp barýar. Bütün dünýä alyk programmasynyň sözçüsi Bettine Lüescher asuda adamlaryň kim-kimden dogduk ýagdaýyna salynýanyny aýtdy. Siriýanyň döwlet mediýasy Israýil uçurlarynyň Liwanyň howa geňişliginden Damaskyn günwataryndaky ýerlerini sana alanyny aýdýar. 30-njy noýabrda berilen habara görä aýdylýan ýerlere 2 raket atyldy, emma pida bolan ýok. Resmi sana habar gurulugy ada edilmeýän harby çeşme salgylanyp Israýil raketalarynyň daňdan sabbura töwereklaryna urulanyny aýtdy. Bu hüjüm Siriýanyň harbylarynyň gadanan üstünliginden ünsüz bolmak üçin edildi diýip olaýdypdyr. Emma habar gurulugy raketalaryň nämäni uranlygyny aýtmady. Israýil bu habara badawat düşündiriş bermedi. BMG-nyň jinsy kemsitmeleri ýok etmek barada komiteti 30-njy noýabr 1-nji dekabr aralygynda Türkmenistanyna bu urda edilen işler barada kasabat dinleýär. Türkmenistanyň hökümeti Jenewadaky duşukda jinsy kemsitmeleri ýok etmek barada konwensiýanyň talaplary boýunça 4 ýyl mundan öň beren kasabatyndan bäri eden işler hakynda anyk kasabat berýär. Adam hukuklaryny gorýan Türkmen inisiatiwasy topar. Adam hukuklary boýunça halkara hyzmatdaşlygy guramalary hem bu mesele boýunça alternativ kasabat taýýarlap Türkmenistanyň bu konwensiýanyň talaplaryny ýerine ýetirmekde. Şeýle-de jinsy kemsitmeleri ýok etmek barada komitetiň odolky beren rekomendasiýa maslahatlaryny berza etmekde ýol beren esasy geleňsizliklerini ünsüz çekdi. Bu rekomendasiýalar Türkmenistanyň ýylatynyň etnik düzüm barada anamdar we hemme taraplaryň statistik maglumatlaryň berilmezligini, Türkmen häkimetleriniň etnik azlyklaryň hukuklaryny üpçün etmek, olaryň meýdan aýratynlyklaryny saklamak we ösdürmek, kemsitmeleriň öňüni almak üçin anyk çäreleri görmezligini we beýlekleri ölçün alýar. Türkmenistanyň Lewap vilayatynyň paýtagty Türkmenabadda Özbegistanyň ilkinji prezidenti Islom Kerimowyň ady dileşdirilýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow özbek kardeşini soňky ýoluna uratmagy baranyny Islom Kerimowyň adynyň Türkmenistanyň çar künjegini köçelere, iskiberlere dakyljakdygyny aýdypdy. Golaýda Türkmenistanyna iş saparyna bolan özbek jurnalistleri merhum Islom Kerimowyň adynyň dakyljak köçesine baryp ýörüýte suratly reportaj taýýarladylar. Kun Nokot öz neşriniň çap eden suratlaryny Islom Kerimowyň adyny göterýän iskiber, onuň heykeli we alınıp barlayan guruluşy işleri görkezilýär. Ortiýetiň Sankt-Peterburg şäheriniň suwdy gadagan edilen Hizbat Tahrir guramasynyň agdasyny tutsak etdi. Etnik Rus Dmitri Mikhailov 29-njy noýabrda şäherde Hizbat Tahrir guramasynyň öýjüni döretmekde günäl tapylyp, şol unyň özüne 16 ýyl türme tutsaklygyna hökm edildi. Sankt-Peterburgda 2014-nji ýyldan bäri Hizbat Tahrir guramasy bilen ýyl teşiklilikde jemi 9 adam tutulup suwd edildi. Ortiýetiň ýokary suwdy 2003-nji ýylda bu guramany terrorçy diýip atlanyrdy. Londonda ýerleşýän sünni topar Merkezi Aziýa ýurtlaryna hem gadagan edildi. Hormatly dinleýijiler, siz habarlar dinlediňiz. Biz gepleşiklerimiz dowam etdirýär. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Adatlyk radiosyny dinleýärsiňiz. Eferde habarlar gündeligi programmamyz. Awganistanyň Milli Mejlisi şu gün 30-njy noýabrda geçiren ýygnagynda Türkmenistanyň Awganistanyň aknemenlerine çekilen demir ýol ulag geçelgesiniň ähmiýeti barada gurrun etdi. Demir ýol gurulşynyň Awganistan üçin amatlylygyny deputatlar öňe sürdi. Taliban hereketem dün bir beýannama ýerledip milli behbetli proýektlere hususan topy gaz geçirjisiniň taslamasyna, demir ýol gurulşyny we elektrik geçirjisiniň deskarlaryna özleriniň ziýan ýetirmejekliklerini eglan etdi. Belki il behbetli proýektleriň howpsuzlygynyň üpçün edilmegi boýunça özleriniň alada etjekdigini ma'lum etdi. Hurmatly radio dinleyijiler, şu barada men Şaýmerdan Gulumrady sizi kabuldan tanıştyrýaryn. Taliban toparının beýannamasynda hem top proýektiniň demir ýol gurulşynyň we elektrik geçirjileriniň taslamalarına ziýan ýetirilmejekdigi habar berilýär. Özüni Taliban hereketiniň sözçüsi diýip tanıştyrýan Zebihullah Müjahid Twitter sosial ulgamdan paýlaşan mesajynda milli proýektlere talep sowuşçylarynın ziýan ýetirmezligi barada tapşyryň berilendigini aýan etdi. Top proýektiniň demir ýol gurulşynyň we elektrik geçirjisiniň başda durýandygyny Müjahid öz beýannamasynda ýazdy. Gerek bolsa bu proýektleriň howpsuzlygynyň üpçün edilmegi boýunça da talip ýaraglarynyň çäre görjekdigi beýannamada bildirilýär. Awganistanyň Sowda ministrliginiň metbuat wekili Musafir Qo'qondi döwlet garşydaşlary top proýektiniň işine zeper ýetirmez diýip umyt bildirdi. Trans-Awgan gaz geçirjisiniň gurulşyna Awgan topragynda hem tezlikde başlanjakdygyny Qo'qondi dile getirdi. Savdagarlyk wezarati hemеш halk üçin hyzmat kılıp gelgen we amma tasdiq halkka marbut. Umidwarman amma halk manfaatlariga temir ýol bolsun ýa tapi bolsun, projeler bolsun, muhalifin bularga mamoniyat etmesin, o proje amali bolsun. İnşallah umidwarman ki tapi projesi hem şu temir ýol iki koşuna Türkmenistan Afganistan ortasında açılgan marasimde umidwarman tapi projesini hem Afganistanda işi başlansın. Ýöne prezident idarasynyň metbuat wekili Şahsuyn Murtazawi Taliban toparynyň ýerden beýannamasyny şübheli garaýar. طالبات 11 ولایت کشور دو با مکتب 41 مرکز صحی و 5000 Murtazawiň aýdyşyna garaganda talip militantary ýurdun 11 welaýatynda 302 mektebiň binasyny, 41 saglyk merkezini, 5000 gurak halkyň ýaşaýyş üýlerini weýran edipdir. Talibanlar halkyň mal emlegine ziýan ýetirýär. Şeýle ýagdaýda biz olaryň beýannamasyny nädip ynanaly? Talibanlar eger hakykatdan il behbetli taslamalara ziýan ýetirmezlik kararyna gelen bolsa, ony amalda görkezsin diýip sözçi belledi. Awganistanyň Milli Mejlisi şu gün 30-njy noýabrda geçiren ýygnagynda Aziýa halkara demir ýol ulag geçelgesi arkaly Awganistanyň regionda ykdysady çatyrga urilip biljekdigine umidwarlyk görkezdi. Awganistanyň Milli Parlamentiniň başlygynyň ornbasary deputat Nagmatullah Gappariň aýtmagyna görä, demir ýol gurulşynyň Awganistan üçin ähmiýeti has uludur. Hem ba dawlat tamam millet tebrik arz mekonim. Umidwar istim ki dawlat ma betana azi fursat. Mundan bölek iri energetika proýektleriň işini amala aşyrmaga da mümkinçilik dörer. Hökümeti we Awgan halkyny demir ýol gurulşynyň akine bölüminiň açylmagy bilen biz gutlaýarys. Döwlet dören şu pursatdan gowy peýdalanır diýip deputat umyt bildirdi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlygy maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Daşuwuzda döwlet işgärleriniň eýýäm ençe maýlap gijikdirilip saklanan zähmet taklary berilip başlandy. Häzir sentýabryň aýlyklary işgärleriň plastik kartalaryna geçirilse-de, olary nagdlaşdyrmak kynçylygy ýüze çykdy. Gepin gerişine görä ýatlasak, eýýäm ençe ýyldan bäri hökümetden aýlyk alýanlaryň zähmet taklary bank arkaly
olaryň ýörüti plastik kartalaryna geçirilip, pullary soňu bilen diňe bankomatlar arkaly nagdlaşdyryp bolýar. 29 noýabrda daşawully büdjet işgärleriniň sentýabryň aýlyklarynyň hasaplaryna geçirilenligi ma'lum edilen soň, Gulayatyň etrap şäher merkezlerindäki bankomatlaryň öňünde, şol sanly medeni merkezlerden çetdäki Owodur daýhan birleşiklerinden 10 kilometr ýol söküp gelen ýüzlerçe adamdan ibaret nowoty syňlasa bolýar. Adatlyk radiosynyň daşawuldaky habarçysy Mekan Täşlif könürgünçdäki 5 bankomatdan 3-üsiniň sanynyň çykanlygyny, diňe daýhan bankdaky we Altynasar aragatnaşyk bölümindäki bankomatlaryň işleýändigini gurrun berip, nowotlaryň hasty ululmagyny getirendigini aýtdy. Mekan nowot üstünde dawa jenjelleriň döreýändigini, sişenme güni adamlaryň gece sagat 10-ny hem nowotynyň ýetmegine garaşyp durandyklaryny belledi. Velosipedde barany bar, maşinda ulugda barany bar, munyň akly zatda gelenleri bar. Gatken adamlar dol göze görünýärler, ondan daha ödüp ýaty, daha jenjel öýerde gatken öýerde biri bilen sohbetde şolmak ýa-da näme degen düşünmegem kyn. Şol bir wagtda Adatlyk radiosynyň Sewitdäki beýleki çeşmeleriniň maglumatyna görä, nowotyň ýetini bilenem aýlygyny nagdlaşdyryp biljekdigin gumanady gaýdylýar. Her 10-15 adamdan soň bankomatlarda pul oturýar. Bankomatlary täze pul bilen doldurýan şalar ençeme sagat geçýär. Tösüne de bankomatlarda tehnik näsazlyklar sebäpli kartlaryny ýygyna çykaryp bilmeýänler hem az däl diýip efirde atlanmazlygyny soran, aýlygyny nagdlaşdyryp bilmedik daşawully mollum gurrun berýär. Şol bir wagtda plastik kartalardan çekip bolýan pullary hem çeklendirme bar. Atlandyrylmazlygyny soran daşawully mollum her bir adamyň diňe 100 manady nagdlaşdyryp bilýändigini, egerde zerurluk üçin gerekdigi dogrusyny arçynlykdan ýa mektep direktorynyň guwanamy bolsa, kadadan çykmaýokmyny 500 manady çenli nagdlaşdyrmaga ruhsat edilýänligi aýdylýar. Gal berse de zähmet haklarynyň geçirilýän plastik kartlaryny beýleki suwda gatnaşyklaryny ulanyp bolmaýanlygyny aýdýarlar. Bu aralykda eýýäm ýarym ýyldan gowrak dotary Türkmenistanyň dürlüp huduklaryny işleýänleriň zähmet haklaryny wagtyna alyp bilmän, ençeme aýlap kösünýänlikler barada dowamly maglumatlar gelip gowuşýar. Türkmen resmiýetleri we döwlet mediýasy büdjet işgärleriniň aýlyklarynyň gejikdirilmegi bilen baglykda häzir çenlik hiç ýyly maglumat ýa düşündiriş bermediler. Geçen hepdäniň ahyryna prezident Berdimuhammedow büdjet işgärleriniň dekabr aýlyklarynyň täzeli çenli berilmelidigini tapşyrsa da, ol eýýäm ençeme aýlap saklanyp gelýän zähmet haklary barada kelam agyz söz aýtmady. Sözün ahyryna jemlesek, Türkmenistanlylaryň aýlyklarynyň gejikdirilmegi, ýurtda ady karitlarynyň bahalarynyň telimese ýokurlunun we käbir möhüm, şol sanyna şeker, un, ýağ ýaly gündelik haritlaryň gyçylyk döwrüne gawat geldi. Öz sewitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözle bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Hormatly radio dinleyijiler, habarlar günneligi gepleşigimizi Adatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýärin. Türkmenistanda namaz okuyanlara we sakkal goýberýänlere garşy basyşlaryň dowam edýäniň barada maglumatlar gelip gowuşýar. Goloýda Türkiýäge işlemäge gelen howpsuzlyk sebäpli adynyň agdalmagyny islemeýän Türkmenistanyň owalky bir döwlet işgärem özüniň namaz okuyanlygy sebäpli işden boşadylandygyny aýdýar. Oň Adatlyk Radiosyna gurrun bermegine görä, işleýän döwlet gullugynyň ýol başçylary oňa bir näçe gezek namaz okumagyny betetmegi barasynda duýduruş berýär. Howpsuzlyk gullugynyň işgärleri onuň öýünde nähili dini materiallaryň bardygyny we olaryň hatda nirde goýlandygyny aýdyp, haýsy dini topar bilen gatnaşyk saklaýanlygyny soraýar. Ol özüniň ata-babalaryndan gelýän ýörelgelere eýerýänligini, haýsam bolsa bir dini topara agza dälligini, radikal dinçiler bilen gyzyklanmaýanlygyny we olary oňlamaýanlygyny aýdýar.
Şonda da Türkmenistanyň howpsuzlyk işgärleri oňa gysışa dowam edýärler. Organ işgärleri onuň öňüne barla geçirip Gurhan we beýleki dini kitaplary alyp, soňam olary nirden alanlygy barasynda ençe tagatlap soraga çekýärler. Howpsuzlyk gullugynyň işgäri oňa namaz goýmasaň işten kowars we soňam basar sip haýwat atyp goýberýärler. Ol ondan soň diňe giýjen ýarymynda gizlilikde öýünde namaz okumaga dowam edýär. Türkmenistan resmiýleri namaz okumagyny besetmän üçin ony döwlet işinden kowýar. Ol soň güzeran aýlamak üçin Türkiýe işlemäge gaýtmaly bolýar. Azatlyk radiosyna özüni azat diýip tanadan Türkmenistanyň bir migrant bolsa, Türkmenistana giden mahala Aşgabatyň aeroportundan başlap tä owa barýança sakkal sebäpli organ işgärleriniň häli işini saklap, soraga çekip, sakkalyny syýrmagyny talap edip duýduruş berendigini aýdýar. Ahirine etrawyň howpsuzlyk gullugynyň işgärleri meni akidip Türkmenistan döwletiniň kada kanunlaryna äsgermeçilik etmekde aýyplap, üstüme gyýgyryp sakkalymy zor bilen syýryp goýberdiler. We inni aýdyp sakkal goýberseň sen basar diýip haýwat atdylar. Ondan soň men eýdip ýurdu terk etmeliýän karara geldim we bir ýoluny tapyp Türkiýe'ge gaýtdym. Innem ýygyma gaýtjak däl ol öz başdan geçirenlerini gurrun berýär. Yeri gelende belläp geçdik Türkmenistanyň Daşowdy vilayatynyň häkimiýetleriniň hem namaz okuyan we sakkal goýurýan ýaşlar tutup olara garşy dürli çäreler görýänini aýdylýar. Şol wagtyň özünde Türkmenistanyň Daşowdy vilayatyna palçylaryň we tebipleriň ençe mehmin aýtmagyna görä, olar polisiýa merkezine alınıp gidilen mahaly, olaryň öýündäki Gurhan, beýleki namaz kitaplary we dini dogarlar aýdylýan kitaplar hem polisiýa işgärler tarapyndan alınıpdyr. Din bilen baglanşykly batyş edilýän barasynda aýdylýan bu vakalar doğrusunda Türkmenistanyň howpsuzlyk gulluklaryndan şeýle de dini işler boýunça geňeşinden nähilidir bir maglumat ýa-da tesir almak başartmaýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet departamenti tarapyndan dünýäde din azatlygy boýunça ýaradylan ýyllyk hasawatda bolsa, Türkmenistanyň düýpli alada döredýän ýurtlaryň arasynda galmaga dowam edýänligi bellenýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Lewap vilayatynyň merkezi Türkmenabad şäheriniň Görogly we köçesiniň uğruna yerleşen hususy dukanlaryň onlarçasy inni 2 hepde bäri ýapyklygyna galýar. Olaryň gapylary möhürlenip, dukanlaryň adyny ýa bolmasa sowda uğruny görkezýän ýazgylary hem aýrylypdyr. Olaryň käbirlerinde ulag ýuýan ýa-da bejerýän ustahanalar yerleşen bolsa, käbirlerinde awtologlaryň ätýat şaýlary, dürli boýaglar ýa-da plastik penjireler satylýardy. Bu dukanlar Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Lewap vilayatyna eden saparyndan bir hepde çemesi öň ýapylypdy. Käbir dukan eýeleriniň aýtmagyna görä, şu gün ýagny 30 noýabrda dukanlardan käbiri gaýtadan açylypdyr. Beýlekleriň näme sebäpden ýapyklygy we olaryň atlaryny görkezýän ýazgylaryň aýrylmagy barada anyk düşünürş ýok. Men öz dukanymda ulag ätýaşlyk şaýlaryny satýaryn. Prezidentiň saparyndan öň dürli edaralaryň işgärleri gelip dukany işletmek bolmaýar. Belli bir wagtlyk yapmaly diýip duýdurdylar we dukanymyň gapysyny möhürläp gitdiler. Innem aşşak bolsak, açmaga ruhsat beren oklar. Başlygyň karary esasynda yapdyk diýerler. Başga düşündürüş bermeýärler. Dip ödüne Sanjar diýip tanadan 40 ýaşlarynaky Türkmenawatly söwdegar aýdýar. Ýeri gelenine aýtsak, ýyl arasynda İzmir köçesi diýilip tanalýan Görogly we köçesiniň uğrundaky dukanlaryň gapylaryndaky möhürli kagydlaryň ýüzünde Serdarabad etrap häkimliginiň, Tok edarasynyň ýanyna garşy gullugyň, Salgyt edarasynyň keselleriň ýaýramagyna garşy göreş edarasynyň we dürli arçynlyklaryň wekilleriniň gollary goýulypdyr. Berdimuhammedowyň Lewap vilayatyna saparynyň tamamlananyna 2 gün geçse bu dukanlaryň işlemegine näme sebäpden ruhsat berilmeýändigini anyklamak başartmady. Emma dukanlaryň 2 hepde çemesi ýapyk bolmagy diňe dukan eýelerine däl, eýse ol ýerde işleýänleriň hem maddi ýagdaýyna yaramaz täsir etirýär. Meniň gazanjym gündelik gelýän müşterilerin sanyna bagly. Men maşin ýuýan, prezident gelýär diýip ýarym aý çemesi düzgün iş bolmady. Şonuň üçin aýlyk gazanjym şoňa görä pese düşdi.
Dip özünü Rüstem dip tanadan 30 ýaşlarynaky türkmenawatly illeşimi aýdýar. Dukan eýeleriniň käbirleri prezidentiň mundan ozalky saparlarynda dukanlaryň 2 günlük yapylyp soňra açylýandygyny aýdýarlar we bu gedekdäki ýagdaýyň geňdigini nygtaýarlar. Ýere gelenine bellesek Balkan welaýatynyň hem çetki owalarynyň ençemesinde hususy dukan eýeleriniň öz işini togtatmak derejesine ýetenligi barada habarlar gelip goşýar. Ýatladyp geçsek bu welaýatyň medeni zonadan alysda ýerleşýän Gara Ýylgyn, Kijik ýagy 40 ýyllyk ýaly owalarynaky döwlete değişli dukanlar bolsa garaşsyzlygyň ilkinji ýyllarynda ýapylypdy. Şu günlerde bu owalaryň adamlarynyň azyk we hojalyk haritlaryny satyn alyp biläjek ýeketek söwda nokotlary bolan hususy dukanlary hem döwlet idaralary tarapyndan edilýän barlyklaryň artýandygy we olaryň dukan eýeleriniň 1 ýyllyk gazanjyna goloý möçürde jerime salýandygy aýdylýar. Dukan eýelerim dukanlaryny yapmak bilen molýalar juda bolmanyny şolaryň geljegine isleýär gelenine isleýär bir hepde onu yapyp goýýarlar depegenden gasaratlyp sebäbi olaryň käbir bilen men goloýdy şol alfawalarda olanymda gurleşip görenimde olar aýdýarlar şolaryň saljak jerimesi men 1 ýylly aljak girdejimden has gala ýokary şol üçin dukan işletmelerini hiç ýylly many mazmun bolanyp gözüm bolmasa o werine iş ýok o dostlarymyz üçin döwlet eýsirine dukan ýok diýip gurrun berýärler. Dip ýaňy ýakynda Balkan welaýatyna sapar eden Sinçi Amanmurat Bugaýew aýdýar. Balkanyň çetki owalarynda hususy dukanlaryň dol ýa-da wagtlaryň ýapylmagynyň yerli ýaşaýjylara yaramaz täsir ýetirýändigi, olaryň öz hojalyk haritlaryny satyn almak üçin 200-250 kilometr çemesi ýoly söküp etrap merkezlerine gitmeli bolýandygy aýdylýar. Olar juda erwet ýollardan ýöre her tarapyna 200-250 kilometr umum haraply 400-500 kilometr ýol geçip aýdaly 1 kilo şeker ýa-da gandysyn gitmeli bolýar ýöne o taýda baran ýerlerine haritlar tapylyp duranyp ondan şu yerlerde ýaşaýan donornaşlaryna pul goýup gaýdýarlar ýa-da elin diýen adamdan şolara pul ýerip gaýrat etdim. Şu atlary alyp owamda gaýtjak, haçanam bolsa bir wagt gaýtjak, maşyndan şu atlary ýorlasyn diýip paýş edýärler. Ulu kösençlik. Dip Sinçi Bugaýew gurrun berýär. Türkmenistanda hususy dukanlaryň doly ýa-da wagtlaryň ýapylýandygy ýa-da ýumrulýandygy barada Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna wagtal maglumatlar gelip goşýar. Şu ýylyň mart aýynda Aşgabatyň Gylyç Kuliýew köçesiniň orunda 20 goloý hususy dukan ýykylypdy. Maý aýynda hem Aşgabatyň Parahat 1, 2, 3, 4, 5 we 6-njy etrapçylarynaky ýarym ýerdeminlerde ýerleşen azyk dukanlary ýapylypdy. Şonu paýtagtyň iň gur ilatly raýonlarynyň ençemesinde dukanlaryň uzaklygyny ýapyk durmagyny şäher häkimetlerinden gelen ýürüýte görkezme sebäp bolupdy. Gepleýär Azatlyk radiosy. Azatlyk radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan. Özbegistanyň ilkinji prezidenti Islom Kerimowyň agtygy Islom Kerimow BBC radiosyna interwýu berip, zannawan howp ýararly öz ýurduna gidip bilmeýändigini aýtdy. Şeýle dol babasy ýok bolan ýer geçen 3 aý golaý wagt içinde ejeti Gülnara Kerimow aýdylýan basyşlaryň madal güýçlenendigini, onuň henidem öý tutulgasyna saklanýandygyny görrün berdi. Kiçi Islom Kerimowyň tasdiklamagyna görä ýürüý togurluklar Gülnara Kerimowa çalymdaşdýan hakyny tutup, onu merhum prezidentiň gaýdynyň geýnişi ýaly geýindirip, maşinli şäheriň içinde gezdirýärler. Ol henidem Ýahya Gulamow köçesindäki jaýda öý tutulgyna saklanýar. Ejemiň daşary ýurda gidenligi ýa-da şäherde gezip ýörenligi barada aýdylýanlar ýalanyp merhum prezidentiň agty gaýdýar. Ol öz ejetini öý tutulgyna saklaýanlary mamamyň adamlar diýip atlandyrýar. Olar ejemiň boşamagyny islemeýärler. Sebäbi ol boşasa köp zadyň üstçylar we olar köp soragy jogap bermäge mezur bolar diýip babasynyň adyny göterýän agtyk öz üçin ýagdaýlaryny başga hiç kimiň düşündirip bilmejekdigini öňe sürýär. Şeýle dol ejeti wagtda hiç bir kanuny aýplamanyň ýokdugyny belliýär.
Bu söhbetdeşlik habar terişdelerinde sosial ulgamlarda Gülnara Kerimowanyň ykbaly barada giňden pikir alşylýan wagtynda çap edildi. Prezidentin gyzynyň oglunyň güwe geçmegine görä, 2-nji sentýabrda prezident Kerimow ýogulandan soň sosial ulgamlarda Gülnaranyň ady bilen döredilen bir näçe hasap hakyky däl. Şeýle dol ejeti bilen görüşmek mümkinçiliginiň ýokdugyny, onun ýaşaýan ýerine barjak bolan adamyň derrew tutsak edilip Milli Howpsuzlyk Komitetiniň deslapky tutsakhanasyna eltilýändigini aýdýar. Emma ol 18 ýaşyndaky üýesi İmanyň aýda bir gezek ejeti bilen görüşmek mümkinçiliginiň bardygyny aýdýar. Uyam häzir Türkistan mehmanhanasynda ýaşaýar. Onu fevral aýynda ejemiň ýanyndan aýyrdylar. Ol erkin gelip bilýär, emma agşam hökman şol atelde ýatmalyp Kiçi İslam BBC bilen söhbetdeşlikde aýtdy. İslamyň pikirine görä iman ýurtdan göýbermek isleýärler. Emma ol ejesini taşlap hiç ýere gidip bilmeýär. Sebäbi ol gitse we ejeme bir zat bolsa hiç kim şaýat bolup bilmez diýip İslam Gülnara Kerimowa bir zat bolan ýagdaýyny bu arada biljegiň diňe öz uýasy bolup biljekdigini öňe sürýär. Kiçi İslam Kerimow BBC bilen söhbetdeşlikde ejeti bilen uýasyndan soň özüne iň ýakyn adamyň babasy bolanyny, emma janynyň gorkusyna onu jaýlamagy gidip bilmänligini aýdýar. Ol eger ejeti we uýasy bilen Özbegistanda bolan bolsa, Milli Howpsuzlyk işgärleriniň üçüsini hem birlikde ýok etjekdiklerini, muny adamlardan 2-3 gezek eşitdenligini aýdýar. Ejemi we uýamy degilmeýänliginiň ýeketek sebäbi meniň daşarda bolmagym. Eger üçümizem ol ýerde bolan bolsak, bir ýem ýetirim bolardyk. Bu arada 5-6 ýyl soň habar bererdiler. Mysal üçin, dağdan ýykyldylar ýa, şoňa meňleş bir zat diýerdiler diýip merhum prezidentiň agtygy BBC bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Ýatla Özbegistanyň baş prokuraturasy 2 ýyl mundan öňe Gülnara Kerimowanyň korrupsiýa, guramaçylyk jenaýat we kezapçylyk bilen bagly jenaýatlary dahyllydygyny resmi taýdan oglan edipdi. Şol beýanatdan soň Gülnara öý tutsaglygyna salyndy we onuň ykbaly barada anamdar maglumat tapylmaýar. Hormatly dinleýijiler, bu maglumat BBC-niň özüň redaksiýasynyň geçiren söhbetdeşlik esasynda taýýarlanyldy. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlep bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligimizi geçirip gutarýar. Sazlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.